Ýene bir gerek salam mehriman doganlar. Täze ýylyňyz gutly, düşümli bolsun. Türkmenistan ata watanymyz bir wagt girdi täze ýyla. 10-11 mundan ýöňem Türkiýedäki daşary ýurtlardaky esasy köpçülik bolan watandaşlarymyz, ýylleşlerimiz, ýürekdeşlerimiz, egindeşlerimiz täze ýyla gadam bassalar. Täze ýylyň boşawasynda 2022-nji ýylyň hasabatyny dikkatyňize ýetirdik. Indi bugün bolsa 2022-nji ýyllaky oppozisiýa, aktivistlik, adam hukuklary bilen baglanşykly. Bolup geçen ýagdaýlara, üýtgeşmelere Türkmenistanlylar bilen baglanşykly. Gysgaça bir syň berip jemlemekçi. Sebäbi hemme kişi gutlawda telefonum gelip dur aňyrdan gutlamaly, gürleşmeli etmeli adamlarymyz bar. Şoň üçin aýyplaşma, işleň aladalan arasynda ýetişdirmäge synaşýas. Aslında bugün günnüz Akmam Baýhanow hereket atly biziň Birleşen Demokratik Oppozisiýa güýçlerimiziň lideri bilen bilelikde etmellik gowy taýýarlanyň ýöne häzir ýylyň soňky güni bolan soň gatnawlarda gaty köp bökdenşikler bolýar. Gatnawda bökdenşik bolan soň wagtynda barmaly ýerine bar bilmedi. Şoň üçin efire gatnaşyp bilenok aýyplaşman agşama çenli gelip ýetişer diýip agşama süýşürdik. Aslında günnüz etjekdik. Onda da gelip ýetişmedi. Ýöne öňünde soňunda barmaly ýerine baryp ýetişse bolýar. Ziýan ýok. Mehriman doganlar 2022-nji ýylda inni Türkmen hereketden başlasym gelýär. Näme üçin? Sebäbi bilşiňiz ýaly biz hak bileleşigi diýip dürlü pikirdäki, dürlü garaýşdaky, dürlü formatda görüşýän, işleýän, iş alyp barýan Türkmenistanyň watandaşlary bilen ýa-da Türkmen bolan watandaşlygy başga ýurtlara degişli bolan, başga ýurtlaryň watandaşlary bolan türkmenler bilen gatnaşyp, maslahatlaşyp, käbän işleşip gelýärdik. Ondan inni 2022-nji ýyla geçilende aslında täze ýyl bilen bile oglan edeliň şunu diýdik, onda da ýetişmedik. Şoň üçin fevrala galdy taýýarlyklar. Fevralda 10-njy fevralda başlady, 12-sine çenli 2 günlüğün ýaly kellede ulaşul meselede ýygnak geçerli, maslahat geçerli halkara derejede nädip birleşmeli, nähili birleşmeli. Sebäbi adamlar bizar bolurlar. Her kimiň öz kaprizy bar. Her kimiň bir halaýan zady bar. Şoň üçin birleşmek, bilelikde hereket etmek gaty kyn. Onda da biziň türkmenlerimiz üçin. Şoň üçin bolýar diýdiler, gel tewekkelçilik edeliň. Her kim öz kaprizyny, zadyny bir tarafa goýsun. Gelin birleşeliň. Bileleşip hereket edeliň. Indi biri topar bolup hereket edýär, biri öz başyna hereket edýär, bir intelligensiýaň wekili hökümine işläp beren ýerine, iş edip beren ýerine, gatnaşýan ýerlerine, demokratik görüşine, Türkmenistandaky adam hukuklarynyň bozulşuny, jenaýatlar bilen baglanşykly maglumatlary berip agitasiýalaryny edip görüşip ber. Ýöne her kim özüçe görüşýär. Resmi bir neme gerek boldy? Resmi bir statusmy diýeli, bir resmiýete öwürmeli. Kagaz üzünde de dokumentalmy resmiýete öwürmeli bolup. Nähili edeliň diýdik. Täze bir guruma açjak bolsaň bu toparda gerek täze guruma. Ondan ol gurumany tanatmaly, ol guruma tanalýança, awray gazanýança, özüni tanatýança, ol gurumany reklamat edilmeli, hobbisi edilmeli, gaty köp wagt gerek. Ýöne biziň ýitirijek wagtymyz ýok.
bize hemme zatdan gymmat zat wagt sebäbi biz belli bir derecede, her kim belli bir derecede belli bir mendili geçen soň birleşilen wagty orta gaty uly netije çykýar. Biz diýdik, inni şul edilen işlerem yetmedi ýaly. Yeten mendilimizden ýyza gaýtmady ýaly, has öňe derýaly, has çalp bizi öňe hereket ettirjek bir formula, bir çögüt, format tapalyň diýdi. O dilli, bu dilli, iň soňunda Türkmen Hereket dokumentalna 2014-nji ýylda Germaniýada açylan hereket demokratiýa dernegi ýa-da jemgyýeti guramasy hökümine geçýär. Assosiasiýa hökümine geçýär aslynda. Ondan allyk şoň ustawyna teretdik, zat etdik, kağıtlaryna teretdik. Gurjulaň diýerim men. Başga da bar bir näçe adam. Ondan gelin diýdik olar ýaly bolsa, menden gelen teklip dal ýa başga gelen başga adamlardan geldi. Hünärmenler var, türkmen bolmaýan halkara hünärmenler var, biziň maslahat alýan, maslahat hyzmatyny bilen, berýän, geňeşdarlyk edýän halkara hünärmenler zatlar diýdiler. Şol ýaly bolsa bir taýýar gurama, bilinýän, edilýän gurama bolsa, has çalp hereket edip netije alyp belersiňiz diýdiler. Onda diýdik Türkmen Hereket bar. Türkmen Hereketiň ady aslynda birleşildi. Türkmen Halk Frontu höküminde. Ni käbir ýerde Türkmen Birleşen Türkmen Halk Frontu hereket Birleşen Türkmen Halk Frontu höküminde geçýär. Esasy halkara ýygnaklarda, maslahatlarda, zatlarda resmi görnüşde tanadylşy, söz berilende çykyş etmeli bolanyna tanadylşy ýa-da dokladlara, hatabatlara geçen görnüşi hereket Türkmen demokratik oppozisiýa güýçleriniň birleşigi ýa-da alyansam diýilýär orçada. Şu görnüşde geçýär. Şu gurully we bilişiňiz ýaly 2022-nji ýylyň 14-nji fevralynda oglan edildi. Şeýle bir syýasy birleşik, syýasy formatda, syýasy dokumentler bilen syýasy statusda ýoluna dowam etmäge karar berdi diýip biz oglan etdik. Şu 2022-nji ýylyň oppozisiýa, aktivistlik, adam hukuklary işleri üçin edilen iň uly taryhy möhüm bir öňüdişli boldy. Birleşmek. Türkmen Hereketiň ady aslynda şoň dokumentiniň ady aslynda şoň kağıtlarynyň üstünden birleşmek, resmi görnüşe öwrilmek. Awa menen bir oglan etdik fevral, mart, aprel, may, iyun, iyul, awgust, sentýabr, oktýabr, noýabr. 9 ay geçenden soň noýabryň ortasynda Türkmen Hereketiň alyp barýan işler üçin däl, Türkmen Hereketi üçin däl, umumyň Türkmenistanyň geljekdäki syýasy ýagdaýy bilen baglanşykly kararlar, planlar, maksatnamalar, proyektler esasında bir bökdönşlük wagty, ullukan bökdönşlük, bir dağdan aşyp geçilmeli. Mesela Pellihanany göreňok, Pellihanany görjek bolsaň, yetmeli Pellihanany görjek bolsaň, arada ullukan dağ duran ýaly bir şolar ýaly pähgelçilik wagty. Şol noýabryň ortasynda şol pähgelçilikden geçildi. We ondan soň Türkmen Hereket, Türkmen Birleşen Demokratik Oppozisiýa güýçleri şoň guramasy resmi görnüşde ikrar edildi, kabul edildi. Türkmenistan bilen baglanşykly ähli syýasy işler, ähli meselelerde ygtyýarly we bilelikde hereket etmeli, proyektler, maksatnamalar bilelikde alyp barmaly karar edildi. Bu ýöňümiz açyldy. Pellihananyň gördük. Inni ondan mundan gıýbatçylar, ondan mundan kazýorlar, ondan mundan paraşaçylar, görükler, zatlar, eýleler, beýleler.
Bular ne diňe bir türkmen hereket barada da Döwlet Baýhan telekanal açjakdy näme boldy? Men telekanal açyp açmadym, sen bir ýeriňe girýärmi, dürtülýärmi, bir ýeriňe gijedýärmi? Ha? Türk Döwlet Baýhan bir halk üçin bir iş edýän bolsa, etjek bolsa, etsem diýän bolsa, şu aýdýan edýän zatlary şular ýaly boýunçalyk edýärmi? Yaman geň. Ziyan ýok. Inni Türkmen hereketiň adasynda birleşildi, şular ýaly işlere medilli. Türlü ýurtlara, türlü ýunaklara, her ýeri edilýär, iş edilýär. Inni şu taýda bir ýagdaý bar, mikroban doganlar. Men şol ýagdaýy siziň dikkatyňize ýetiresim gelýär. 2003-nji ýylyň 18-nji iýununda men iňuly agam Akmuhammed Baýhanow Aşgabatda batyrly. Aýalyny, çagalaryny aeroportda uğradyp, aeroportdan ýerine gelýärkä harby ulaglar bilen öňüni ýapyp, ýorla durup, kellesine gara halta giydirip alyp gitdiler, basdylar. Akmuhammed Baýhanowyň basylan esasy şu ni donesение diýilýär. Ýagny ni donesение edip gören syýasy işlerini, dilli uşuklygyny, oppozisiýa işlerini, oppozisiýa planlaryny döwlete habar bermezlik. Sen niye şu edýän zatlaryny sen rejime kazyol bolmadyň, rejime agent bolmadyň diýip aýplap 5 ýyl azatlykdan mahrum etdiler. Men muny näme üçin ýatladym? Edil şol agamyň basylmagyna öňe sürülen kanuny esas ýaly şol formatda häzir rejimiň propagandonlary näme diýär? Bu diýär Türkmen hereket biziň birleşen asosiasiýamyz, oppozisiýa güýçleriniň birleşigi. Döwlet Baýhan eýle-beýle diýär, hemmedi ýalan diýär. Ol ýygnaklara eýle-beýle gatnaşýar, edýär eýle-beýle. Näme üçin ýalan diýär? Kazyollar näme üçin gerek? Garemyň küntüleri näme üçin gerek? Köşkö garem näme üçin gerek? Küntüler näme üçin gerek? Ulanylmak üçin gerek. Inni köşkün küntüleri bir habar bolsa olara tapşyryk berýär. Siziň işiňiz kazyollyk, siziň işiňiz agentlik, şuurçuluk, propagandonluk. Şoň üçin siz şu zatlary ilki bilen siz ýetirmeli bize diýip. Ýöne olar diňe bir 2022-nji ýyllar odnun öňkü edilip gelinýän işler bilen malanşyklam hiç zat bilen oklar. Hiç maglumat bilen oklar. İçi ýanýar. Indi bular aýdýarlar. Biz şolara ýalyky kurutoy, biz şolara ýalyky aktiv, şolara ýalyky gowuk galmagy edýär. Şagal sürüsýaly üýşüp, owadan ilatly punkutdan uzakda, garankyda, tümlükde ulaýar aýagallarna. Şagal ýaly ulama gowgorýar, başarýar, biz şoňa ökde. Daşary ýurtlardaky propagandonyň kuratorlygyny bize berin. Aýryň siz bu işgärligiňizi, bulaňyz başaryp bilen ok. Näme üçin? Sebäbi Türkmen hereket oppozisiýa birleşigi. Bir zatlar edip ber. Belki gulaklaryny ilýär. Anyk bolmasa da azak denek bir zatlar bulan gulaklaryna gelýär. Bulan gulaklaryna gelmese de hojaýynlaryna gelýär. Hojaýynlar aýdýar, şular ýaly gurrunma anyklaň şonu diýär. Bular anyklap bilen ok. Sebäbi biz kör hasasyny bir gede galdyryr. Ýatan ýeri ýaly bolsun, Abdukuluf daglary bilen ilkinji synaşymyzda içimizdäki dilin tutup bilmeýän adamlar içip dad edip onunla oturuşyklarda paranlap, paşyrda paňlap gynandak da dilin tutup bilmän biziň planymyza päsgel berdiler. Birinji rewolýusiýa öwürlüşik şeýdip başa barmady. Indi biz gaty serasaply ýaşy hereket edýär. Hemme kişi hemme zady bilen ok.
bilmemide mislemiz ok. Eginleşler bolmamş olar ýalaky. Gaty terapla hereket edýär. Näme üçin? Bizim üçin iň esasy zat näme? Netije. Halkymyza hakykatdanam häkimeti doly alyp bereli, demokratiýany, adalaty doly esaslandyraly. Ondan bu kazyolun, propagandanyň, adam satýanyň, kezzaplyň, jenaýatkarlyň, haramhorlyň, adam satýanyň, satançylyň bilen etmişi bilen baglanşykly dokumentleri, delilleri, kriminaly açmak, görkezmek biziň işimizde. Elbetde var biziň elimizde. Görkezerdi, eýderdi, beýderdi. Men işimde. Degişlere yetirdik. Hemmezinem yetirýär. Degişlere. Şu taýdan aýdylýan, berilýän maglumatlaryň hiç biri iň azyndan 5 aňyr getse 7 biri-birinden tapawutly, farkly, biri-birini tanamayan ýurdun içindäki, daşyndaky dürli çeşmelerden tasdikladylman hiç ýyly halk köpçüligine ýetirilen ok. Şu taýdan bir zat diýilýän bolsa iň az 5 aňyr getse 7 gedek dürli çeşmeden tasdikladylyp ondan berilýär. Biz birinin asly, nesli, eden etmişi, jenaýaty şular ýalyr diýip maglumat berýän bolsak umumy manyda. Şol %100 dogry. Bir maglumat berýän adamlaryň içinde 5%lik, 10%lik öz fantaziýasyny goşanlar bolup biler. Ýöne %90, %95 bu gaty ýokary derece. Şoň üçin sen öz eliň bilen tutup, gözüň bilen görüp janyna şaýat bolmasaň %100 diýmek dogry däl. Bolup bilýär. Käbir gurrunlar efirlerde görýäňiz, käbir mehmanlar aralara bir hili fantaziýa ýaşamaganda satlar moş görýärler. Bu işi gyzyklandyrmak üçin onu aýdýan adamyň jogapkärçiligi. Bizim jogapkärçiligimizde däl ol. Esasy zat netije. Inni bu şugulçylar kazýarlar. Propagandonlar hiç zat bilen olar. Biljek bolup dürtüp görýärler. Öjükdirip görýärler, tökme datyp görýärler, görüpçilik edip görýärler, her zat edip görýärler, öwrenip bilen oklar. Öwrenip bilmeýän soňlara bilen içýänler. Inni bulara garaşan statýa näme? Edilmeň agam Ak Muhammed Baýhanowy basan statýalary ne daneseni, ýagny siz döwlet hökümeti, diktatorlyk hökümeti, haram tohum häkimetini synyrmak üçin edilýän daşary ýurtlardaky syýasy işlere, şol işlerle baglanşykly maglumatlara yetip bilmediňiz. Hiç zat alyp bilmediňiz. Şolar bilen baglanşykly bize hiç zat ýetirip bilmediňiz diýip bulan işin görýärler. Şoň üçin bular jan edip türkmen hereketden, türkmen oppozisiýa güýçleriniň bileleşiginiň etdiýän işlerinden, şoň agdarlaryndan eýdip beýdip otaýyndan butaýyndan çekip, dürtüp, diýişläp, çümükläp, tüýkürüp, her zat edip, öjükdirip, agallap, tuzuga düşürüp maglumat aljak bolýarlar. Her ýyl bolup gördüler. Inni üns beriň, ýene bir zatda. Her ýyl dekabr aýyna gelinende bu şagarlar öjükdiýär. Bu kazýorlar, paraşaçylar, aparativnikler, türsüňi uýanlar, bulan hemmesi öjükdiýär. Näme üçin? Ýylyň jemlenýär, hasabat bermeli hojaýynlara. Näme etdiňiz? Hasabat berilýär. 1, 2, mundan soň näme etmekçi? Sen kazýorlyk wezipeňi dowam etdirmek üçin sen girdiýiň kesilmedi ýaly. Näme etjek? Näme etdiň we näme etjek? Şu iki temada hasabat bermeli. Şoň üçin näme etdiler? Bir-birini satdylar, bir-birini alladylar. Bar zat şu, bir-biriniň götüni açdylar. Inha bilen hasabaty şu. Bizim bir zat diýmemize gerek ýok. Hudaý uran bolary. Hudaý uran bolan üçin hem öz-özleri öz aýygyny açyp otyrlar. Bizim bir zat diýmemize gerek ýok. Bizim işimiz hem däl bu zatlar, bizim uğravenimiz hem däl. Biz
Men dogruym aýdýan käwat şeýle bir ýagdaýan ýüzümden bellidir. Men aýdýan YouTube işimi has ähmiýetli ýogsa biziň syýasy alyp barýan gepleşiklerimiz, işlerimizmi? Pelhanany görüp durka. Bir salym diýen hareketime berýär. Käbir ýeňleşlerim aýdýar, informasiýon görüş bu diýär. Informasiýon görüşde mediýan güýjüni, täsirini, roluny sen bilýän, özüňem bilýän. Eliňden geldiginden, ýetişdiginden edip dur, has aktiw bolmasa da. Bilişiňiz ýaly biz serekleşdirdik, hepde de bir gede. Gönefir edýär. Wagt ýok, wagt ýetenok. Eger biz virtuala ýykyn etsek, virtual, elektron döwlet diýerler, virtual prezident, virtuallyga girsen, hakykat ýüzündäki işlen galýar. Şonuň üçin biziň üçin birinji derejede şol. Hakyky işler. Biz hakykata seretýär. Hakykat ýüzünde näme bar? Şo bizi gyzyklandyrýar. Bu virtual alemde tomoşaça sanynam köpeldip bolýar, agza sanynam köpeldip bolýar, kanallary çyşyryp bolýar, botlar bilen her hili ýerde edip bolýar. Ne bilmeýänler öýdýän şu zatlary. Biziň habarymyz ýokdur öýdýän. Siz ejeňizden dogulmakaňyz, kakaňyzyň intäk bilinne, taşşagyna, ýok kaňyz, taşşa kaltasyna ýok kaňyz biz bu zatlaryň içinde gelip gördük. İşläp gördük bu işte. İntäk sizin ýangy dogulup aşaňyza sıçyp gören döwrüňizde sizin ýurduňyzyň ýol başçylary, kompýuter diýilen zatlary ulanmany bilmän döwrüne biz ulanyp gördük. Onuň inkämil görnüşini. Şoň üçin bular bilenok, bular götün tanan. Şoň üçin deňsiz bilen deň boljak bolmagyň hiç bir manysy ýok. Şondan diýen 2022-nji ýyllaky türkmen oppozisiýasyndaky aktivligindäki adam hukuklarynaky umuman ýagdaýlar. Türkmen hereketiň edýän işlerini biz hiç wagt, hiç ýerde paş edemizok, etmek. Haçandan ne diýip bolsa, häkimiýeti halkyň eline alyp berer, ondan soň arhivleri açar, öz arhivlerini açar. Ondan soň sülçüler öz işi bilen meşgullanır, başgalary öz işi bilen meşgullanır. Kim näme tarih ýazýanlar, tarihçiler, tarih öwrenýänler öz işleri bilen meşgullanır. Biz başga biriniň işini etjek bolmaz. Ondan soň aýdyşym ýaly. Men hiç wagt aktiw syýasata gatyljak, gatnaşjak adam däl. İslam o, din jaljak. Sebäbi bu türkmenstanlar bilen iş salışmak ýaly nerwini zaýalayan başga zat ýok. Ýok. Etip görmek ýöne kakaýynam şolary zaýalayanlar adam. Sebäbi kelläň gelmejek absurd zatlar biziňkilerden çykýan. Gynnan taby. Şoň üçin mehribanylar, inne adam hukuklary bilen baglanşykly meselelerde, adam hukuklary bilen baglanşykly meselelerde adam hukuklary guramalaryny allanlar bolýar. Näde dogry maglumatlar bilen. Şoňam aşaňça diýen. Birleşen Milletler Guramanyň adam hukuklary komitetini allady diýenmi? Ýokary iň esasy güýçlü resmileri adam hukuklaryny däl. Ýönekeje, bärkeje, meselem Ýewropanyň hukuk hormatlaş guramanyň adam hukuklary boýunça Warşawada geçirilýän ýygyny bar. Şo taýt çağırılan adamlar tipine, şolan profiline, şolan edip biläjek zadyna, özüne alyp barşyna, şoňa muňa umuman jemgyýetdäki roluny seredi. Ana, türkmeni şolar wekilçilik etmeli. Şolar mı syýasatçy? Şolar mı aktivist? Şo manyda aýdyldy. Yasama pasport, yasama jurnalist karty, zat, bu zatlar yasally. Halkara guramalara ýalňyş maglumat berildi. Urulmayan adam urully diýildi. Bolmayan zat bolly diýip görkezildi. Ýöne iň soňunda näme boldy? Balaň hiç biri başa barman soň, awa men planyň buýrugy boýunça seni sattım, ýa planyny sattım, şu sokuşluğu etdim, şu bulaşıklığı etdim, şu gıybata çıkardım, o yalanı çıkardım, bu yalanı ýaýratdym boldy. Bu işin sonu.
Allahça gorap dur Türkmen halkyny. Adam hukuklary meselesini öz bähwidine ulananlar boldy. Adamlar pida ýagdaýyna düşürilen ya pida edilen adamlaryň ýa-da owalan pida bolan adamlaryň maglumatlarynyň üstünden pul ýasaýan biznes edýän adamlaryň nähilligi %100 belli boldy. Ýüzüniň maskasy aýryldy. Köp sokuşluklar üst saçıldy. Kimin kimi oynap berenigi, kimin kimi alyp berenigi, kimin kimi sokup berenigi 2022-nji ýylda edil günýaly aýaly görünni mesemälim boldy. Şoň üçin mehriban doganlar. Türkmen hereket Türkmeniň oppozisiýa güýçleriniň bileleşiginiň nukdaý nazaryndan 2022-nji ýylyň jemi şundan ibaret. Nä inni 2023-nji ýyl 2023-nji ýylda planlamyz etjek işlerimiz näme? Onan bir aýdamyz. Sebäbi dünýä siýasatynyň kesgitlenilýän ýeri. Bütün dünýäň gün tertibiniň kesgitlenip, bütün dünýäň gün tertibiniň üst merkezindäki yer YouTube kanallary, YouTube çykyşlary däl. Başga yerler. Dünýäň meseleleri, dünýäň siýasatlary başga yerlerde kesgitlenýär. Başga yerlerde dünýäň meselesini çözýän adamlaryň ünsüni gönüpdirilýär we ünsü çekilýär. YouTube umuma kim näme edip dur? YouTube'da olar ýaly var. Standardam ýok, kada da ýok, hiç de adam ýok. Her kim öz eden adyny etip ber YouTube'da. Şoň üçin YouTube bir kriteriýa däl, halkara siýasatyň kriteriýasy däl. YouTube'da çykyş etmek, ýygyderli efir etmek da. Bu belli bir derejede Türkmenistanyň rejiminiň propagandalarynyň halkyň ünsüni soňmak, pikirini üýtgetmek, şolary manipulyasiýa etmek belli temalarda. Şoň üçin alyp barýan işlerine halka bir goraw hökümine edilýär. Bizim YouTube'da edýän adamyň maksady. Näme üçin? Hemme zady aýda oturmaga gerek ýok, gysgaça aýdýan. Amerikada radioda bir roman okulýar. Şo roman öň radiolarda okulýar da, Türkmenistanda da okulýar, häzir okulýan bilenmek. Bölük povestlerden, romanlardan, hikayalardan, atlardan okuyanlardır radyolarda. Amerika'da şoňa ýalyky radyodan bir romanyň bölegi okulýar. Ol romanyň bölegi okulmanka öňünden hem aýdylýar. Hormatly radio dinleyijiler, bu plan romanyň bir bölegidir. Ýani bu hakyky habar däl. Näçe gerek üstüni basyp aşağı çykyp aýdýarlar bolan şonda da dinleyijiler, şonda da radiony tötenleýin şol duýduruşdan soň açyp dinleýän adamlar şeýle pikir edýär. Şo taýda şeýle söz geçýär. Marslylar gelip yer ýüzünde ýaşaýan adamlary basyp almaga başladylar. Diýilen bir sözlem. Intak ol romanyň ýyzy dowam edýär. Şonu eşitýärler adamlar panika. Amerikada şeýle bir panika bolýar tarihde. Ýadyňyzdan çykarmak. Inçe günnäp adamlar köşeşdirip bilen oklar. Inha. Siz jemgyýetiň akly bilen, pikiri bilen, aň düşünjesi bilen oynasaňyz, şu propagandonlar şonu etjek bolýar. Şu propagandonyň maksady şu: Türkmenistanyň kellesi şolar ýalyky bolmaly. Balyň ýady ýaly bolmaly. Düňki edilen kezzaplygy, dün özüne alanlary ýadyndan çykarmaly. Öňkü owurlary, köne owurlary, kaz ýollary ýadyndan çykarmaly. Kaz ýollar gahrman hökümine görmeli. Kezzaplary, tohum tiýiji bilen haramçylyk edip berenleri, haramçylygyň rekorduny goýanlary, kitabyny ýazanlary gahrman azap etmeli. Şeýle düşünje sokuljak bolýar. Bizim watandaşlarymyzyň aňyna. Näme üçin? Ýa gaýdyşmaýaly. Onuň halkyň aňyna zäherländen soň paralej ısma edenden soň, ındırma edenden soň
Ondan o köpçüligi ol sürü bolýar. Mankur sürüsü onu isýanyň ýaly oýna bilýär. Olan kimiň bähbidine? Halky ulanmak isleýänler, öz peýdasyna ulanmak isleýän haramhorlaryň bähbidine. Berdimuhammedowlar ýa Berdimuhammedowlar ýa başga haramhor maşgalalar. Şu haramçylyk rejimini gollayan maşgalalar klanlaryň bähbidine. Şoň üçin şular häzir türkmen halkynyň psikologiýasyny bozjak bolup elinden gelen yalan propagandany alyp barýarlar. Birinji aýdýan sözüni, ikinji aýdýan sözü yalanlaýar. Özüni yalanlaýar ötür. Utanana bolmaýar. Şoraýaly adamlar. Mähkemede onlar şoň üçin bizim Türkmen Demokratik Oppozisiýa güýçlerimiziň birleşiginiň Türkmen hereketiniň 2023-nji ýylda etjek işler bilen baglanşykly maglumat soraýanlar bar. 300'den uğrak kutlaw geldi hemme minnetdarlyk bildiren. Yekan aýda oturmagy wagt ýok. Ýene bir kunluk bir ýere gelmeli. Şoň üçin hiç taýda ýetişemok. Aýtlaşma. Hemmeňiň gutlawlaryňyzy kabul edýän we hemmeňiň adyňyzdan gutlawlary men kanaldan ýetirdim tomoşaçylara. Şoň üçin aýtlaşmaň mähkemende bolýar. Bizim maksadymyz halka, Türkmenistanyň halkyna, watandaşlaryna erkin, azat, adalatly, arassa halal hökümet gurup bermek, döwleti şu haramzada kazyollardan, haramhorlardan, taşşakçylardan arassalap bermek. Adalaty dikertmek Türkmenistanyna. Türkmenistan döwleti mundan soň talançylaryň, kazyollaryň, ogurlaryň eline geçmeliler. Üçten soň puç, mundan soň diktatorluk bolmaly Türkmenistan. Türkmenistan guppa ýaljak döwlet bolmaly. Dünýäň görerli alýan döwletleri biri bolmaly Türkmenistan. Şoň üçin biz şol netije ýeteli, egneşlerimiz bilen bile şonu biz Türkmen halkyna sowgat edip bereli. Ondan soň näme açyşmaly, näme edişmeli bolsa, ondan soň göre berýär. Ene şoňa çenli meni pellihanany görüp duramsaň, başga işler bilen men meşgul bolanjakka. Şonu bilip goýun. Aýtjagam däl edýän işlerimiz, strategiýamyz. Inni. İň esasy tapyr 2023-nji ýyllaky näme bolar? Nesip bolsa. Esasy egneşlerimiz, şu Türkmen hereketiň Türkmenistanyň Halk Respublikasynyň içinde wezip alyp biljek. Şol işlere goşup biljek watandaşlarymyzy saýlar 2023-nji ýylda saýlar. Her kim näme ukuyply bolsa, ukuýby boýunça wezip alar, işler biz ýurdun daşyna alternatif bir hökümet kurarys. Gaýwany hökümet diýilýär. Gaýwany hökümeti kurarys. Hemmämiz bir ýere birleşer. Çağırmalı adamlarımızı yekan anıkla resmi ýagdaýda çağırar. Çağıran adamlarımızın güzaranyny, hemme adyny Türkmen hereket guramasy öz boýnuna alar. Hiç kimin kellesinde men maşgalam näme bolar? Men doganlaryň aşlama näme bolar? Men eklep gören adamlar näme bolar diýilen zat bolmaly. Hemmesiniň kellesinde bir zat bolmaly. Biz näsek pillihana ýetjek wagtymyzy, möhledimizi gysgardyp biler. Has effektli, täsirli, nähili işläp biler. Şonna telekanalym bolar, gaýwany hökümetimizem bolar, hemme zadymyzam bolar we şondan soň gysga wagtda da hemmämiz Türkmenistanyň ata watanyna görüşür. Şondan soň jüje salamalymy? Kurre sanamalymy? Guzu sanamalymy? Ogluk sanamalymy? Näme sanamaly? Ana ondan görü berýär. Kimin kimdigini netije edip görürsiň. 2023-nji ýyl hemmäňize gutly düşümli bolsun. 2023-nji ýyl Türkmenistanlylar üçin, diňe Türkmenistanlylar üçin Türkmenistan togrundaky ýurtlarda häzirki gepleýän Türkmenistanyň resmi türkmen dilinde gepleýän
Türkmen tekrardaky, Oğuzstanyň Demirgazynyňky, Awganistanyňky, Özbegistanyňky Türkmen olmamız üçin bir 20-25 milyonluk Türkmen ilaty başlaýdy. Köpçüligi var. Şu Türkmeniň geljegi taýdan möhüm ýetgeşmeler bolar. Edip bolsa 2023-nji ýylda. Şoň üçin 2023-nji ýyl Türkmenler üçin täze döwür, diňe täze ýyllar, täze ýyl, täze döwüri getiren täze ýyl. Täze Türkmenistanyň Halk Respublikasyny döredip işe ýola düşürjek täze ýyl. Hemmäňiziň hemme planlaryňyzy, hemme zadyňyzy adalatly, halallyk bilen, päklik bilen täzelejek hemme zadyňyzy täze ýyl. Türkmen hereket şu halkyň we watanyň öňündäki borçlaryny ýerine ýetirer. Ondan soňsy tok getege tilkini garawul edýänmi, möje garawul edýänmi, maýmuny garawul edýänmi, kepçe başy garawul edýänmi, kimi garawul etdiňi şonu garawul edip sagat ýaly işläp duran kanuny ýola goýarys. Ondan soň galyny halkyň özü karar berer. Täze ýylyň iň soňky könüliň iň soňky täze ýylyň birinji gepleşigi boldy. Gynansak da ýetişip bilmedik. Ýollar ýa-da köp eglenmeli boldy. Şoň üçin mehriban doganlar 2022-nji ýylyň aktivistlik, oppozisiýa we adam hukuklary taýdan biziň nukdaý nazarymyzdan jemi görnüşi şundan ibaret. Onda täze ýyllar, täze döwürde, täze gepleşiklerde, täze sepgitlerde görüşýänçek mehriban doganlar. Allah ýarňyz bolsun. Gutluglaryňyz üçin köp sag bolun, köpüsine ýetişip jogam beri bilenmek. Elimden geldiginden ýetişmäge synanýan, öňe aýdýan meň esasy işim şol syýasy işler. Bütün taýýarlyklary içinde men ba. Şoň üçin täze gurulmaly hökümet, çağırmaly adamlar, saýlanmaly adamlar, olara döredilmeli iş şertleri, olaň ýaşajak ýeri, olaň iýjek işşegi, olaň maşgalalarynyň howpsuzlygy hemmesiniň garamaty biziň boýnumuzda. Bu oýunjak işler, bu ady işler. 24 sagada metonok bu işler. Şoň üçin aýplaşmaň. Köp wagt gijä alýar, wagtyndan giç bolýar. Ýetişip bilemzok, şoň üçin aýplaşmaň. Täze ýyl hemmäňiňiz düşünýär bolsun mehriban doganlar. Täze ýyl Türkmenistanyň halkyň ýyly. Halkyň häkimetiniň ýyly. Netije seretmeli. Biriniň paňlaýanyna, biriniň görüpçiligine, biriniň propagandalaryna, yalan propagandasyna däl. Deňeşdiriň. Bir adam bilen bir adamy deňeşdireňizde şoň aýdýan we eýdýän işlerini deňeşdiriň. Şonda hakykat orta çykýar. Her kim eder özüne eder. Ýagşylyk etseňem saňa aýdyp gelýär, ýamanlyk etseňem saňa aýdyp gelýär. Şoň üçin biz ýagşylyk etmeň tarapdary. Hatda ýagşylyk her kişiniň işidir. Ýamanlyk we ýagşylyk her kişiniň işidir diýär tawab bolam. Onam başarýas, onam edibilýär. Onam görersiňiz netip bolsa. Onda mehriban doganlar ýeneki efirlerimizde çenli. Täze ýylyňyz, täze döwrüňiz Türkmen halkynyň ýyly 2023-nji ýyl. Hemmäňize gutly düşünýär bolsun. Hemme zadyňyz täzelensin, täzelener, hemme zadyňyzy täzeler. Netip bolsa mehriban doganlar. Hoşsa bolun, saglyklykda görüşelim. Allah ýarňyz bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun.